Hemmä salam. Bu gün men şuň ýaly bir kompýuterde nähili maşyn gowy görýän bolsaňyz, şo maşyna nähili reňk, nähili diska, nähili pokryşka, nähili daşky wid gelişýär, gelişmeýär. Şony görüp boljak nemäni görkezjek, ýagny kompýuterde edip görkezjek. Meselem, şu wagt 7-nji wypuska, 7, ýagny 21.07 Lada, şondan başlaýas häzir. Nähili edip bezäp bolýar, nähili edip bezäp bolanok, şony görkezýän häzir. Serediň. Şu taýda meselem ýazýas Lada. Lada 21.07 Ha, ine. Ine görýäňiz, mysal üçin şuň ýaly aýlap bolýar her tarapyna. Aýlap bolýar. I muny şu wagt e, şu taýdan e, näme etjek? Bärde ine renk meselem islän reňkimizi goýup bilýäris. Meselem, dış diýelim i şu taýda polny gara boýalyň. I ýa-da bärden şuň ýaly üýtgedeliň reňkini. Islän reňkimize goýup bilýäris. Ýene. Sadece şuň ýalyrak etsek. Her hil reňk seçip bolýar-da bärden. Şuň ýaly edibem bilýäs. Ýene. Mysal üçin maňa haýsy reňk geliş e, halaýan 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 e, halaýan diýseňiz e, men özüm gara reňk. Şu reňki halaýan men özüm. Gap-garaja bolsa wapşe başgaça-da. I indi gara reňk goýduk. Indi beýleden neme göreliň. Gapylary gerek däl, bize diska gerek. Diska ladanky, birçe diska bar. Ýok. Bize ladanky däl. Meselem şu taýdan her hili diska bar. Seçip bolýar her diska. Meselem şunu goýup göreliň. Ýa-da muny. Bu näli? Erbetden şu. Hmm, gelişdi mi? Gaty gowy gelişdi. Hmm, menimçe şu gowy. Mhm, indi diskadan geçireli öň taraf. Öň taraf her hili goýup bolýar. Meselem şuny ýaly etsek. Eger normalde e, ladan öň özi gaty gowy gelişýär şuň ýaly bolsa. Menimçe gowrak. Ya muň ýaly etsek, muň ýaly wapşe gelişenok. Uje neme bolup gitýär ol. Menimçe şu gaty gowy işe lada. Indi arka tarafy. Arka tarafy bu radnoy birinji. Radnoy. I muň ýaly edip göreliň. Ýok, bu wapşe krupny bolup gitdi. Bu da wapşe. I arka tarafy krupny boldy. Bu da krupny boldy. Wapşe boldy bu. Şuna gowmy diýen özüniňki. I bärde nemeleri ýene. Şu näli? I bu näli? Bence şu normalnymy? Şu normalnyrak görünýär. Ýene bu. Bulama gowy. Bu nälik Yok, biraz krupny boldu. Şu nälik? Ha, şu normalny. Şu gowy boldy. Indi bu e, tutuş hemme ýerini bir deňäp berýär bu. Gördün ýene. Mysal üçin deňede. Olma. E, neme boldy? Gaty üýtgeşik. Bolanok bize. Gelişenok. Hmm, vapşe bolanok diýsem bolýar. Indi farasy, arka farasy şuň ýaly etsek nähili? Ýa-da şuň ýaly etsekmi? Vay gelişenok. Budam gelişenok. Bu nähili eken? Budam normalnyrak tipa. Yine. Hmm, bu nähili eken? E, ýene-de özüňki gowudy welin, şuna gorsak, şunu goýsak normalny. Gowy. Diska, haw. Ýaňkylar üýtgäp gitdi haw. Tamam, neyse. Üýtgäp gitdi. Şunu goýalyň. Öň taraf. Üýtgäp gitdi ha, ine. Arka taraf gerek däl diýdik. Gapdal haýsyny seçdik? Şul ine. Ya da bärräkde bardymy? Ha, bu ine şu normalnydy. Bir fara. Öň farasy. Öň farasy şumy? Şu da maňa gowy eken. Bumy? Bu wapşe boldy aw. Ýene-de haýsy bar? Aý. Menimçe şul ýa-da şul. Şul bolaýmasa şu gowy şul. Ýa-da bul. Şular gowy. Ya muň ýaly gowy. Şu da gowy. İkisem gowy welin. Buna goýup durus. Bir dowam. Bu näme? Bu niresi? Belli däl. Indi spoiler. Spoiler bize gerekmi? Spoiler bize gerekmi? Yok, gapy seçildi ha. Spoiler. Goýalany. Ha, ýokary eken bu. Ýokary gerek däl bize. Hmm, aşak. Ýene. Näle gelişdi? Mence gaty gowy. Ýene. Hmm. Gaty gowy gelişdi şu. Hmm. Normal şu. Ya bu mu? Yok. Bu vapşe boldy bu. Ha, ine. Normal şu. Indi spoilerden geçeli kapot geldi. Radnoy kapoty birinji, ikinji. İkinji kapot muň ýaly. İyi kapotlary göreliň hemmesini. Nähili kapotlar bar? Ey biziň işimize yarayacak aslanly sade kapot. Aslanly özüniňki gowy. Bir bärde nemeler? Bular gerekmi bize? Hany daway birini goýup göreliň. Aý ýok. Ýok. Gelişmeýär. Indi bize nemeler? Ee, zadnwik. Zadnwikler. Näli gelişýär? Iň gowusyny goýalyň hany. Bular wapşe gelişmedi. Şunu eteceğim. Şular normalny öýtýän. E muň özüniňkem erbet däl welin ýöne haýsyny goýupdyk ýaňy şuny. Şulama normalny öýtýän. Normal ýöne özüniňki sade bir hili özüne gelişýär-de. Indi dowam etjäs. Öňi Lada radnoý birinji özüniňki. Hı, la gowy gapgaraňky gaty gowy boldy. Hı. Ine. Başga zat boldy bu öňe. Näli gelişdi? Gaty gowy gelişdi. Muny goýalyň. Wapşe başga zat boldy. Ha, ine bu başga. Ine. Lada. Indi geçeliň. Bular bile öňüniň zatlary. Ýok, gerekden. Bu näme? Bu da gerek däl bize. Indi bu näme? Ha, bular näme? Ee, nagyş. Nagyş gerekmi bize? Hmm, gerekli nagyş goýup bilýäsmi? Normal zat bolsa goýalyň ony. Aý ýok. Ah, ine. Vay gelişdi öýtýän. Ýok. Muny aýyralyň da muny goýup göreliň. Ha, ine bu başga boldy. Şu bolýar. Indiki mesele. Boldy. Hawa. Indi renk seçdik. Muny göreliň. Indi bize penjere. Penjiräň garaňkylygy. Ine. Penjiräň garaňkylygy i muň düşüşi aşak. Aha. Wo, bu başga. Polny düşürip göreliň. Öý, näme boldy bu? Gaty gowy boldy bu. Birazçyk dik däl, o muň alam bolmaz. Aha. Ine şuň ýalyrak normalny. Paýdýotmy ýa birazçyk diklälimi? Şuň ýalyrak normalny. I bu näme? Mhm. Ine. Gaty gowy boldy. Ha, tekerleri neon. Tamam, araba. Ýanýar da aşaklary. Ana. Dostlar, näli boldy? Aýdyp geçiň. Bu video näli boldy? I bu biziň ýedinjimiz näli boldy? Baha beriň özüňiz. I islendik e, maşynyňyzy, ýagny islendik markaňyzy özüňiz bezäp zat edip gelişýärmi, gelişmeýärmi görüp arkaýyn neme edip bilýäňiz. Biziň ýedinjimiz taýyn boldy. Serediň, gaty gowy. Prosto super. Söz ýok. I munam düşürip göwürýäs polny. Söz ýok. Žiguleýs bu. Žiguleýs bu. Baý sürýäň-ä döwrany diýdirip ino marka fu. Žiguleýs bu, žugu žiguleýs bu. Birden ikä geçeňde uçýaň sen beýlekiler dur. Žiguleýs bu, žugu žiguleýs bu. Öňüň alyk yzyň çökük boşka nikil gürläp dur. Žiguleýs bu, žugu žiguleýs bu. Lada adyň ýatma badyň bilis bir dolar bu. Güllaýz bu. Videomuz göwnüňize ýarandyr diýen umytda men. Janyňyz sag bolsun. Like basmagy, aşakda e, öz pikiriňizi ýazmagy, kanalymyza abuna bolmagy ýatdan çykarmaň. Janyňyz sag bolsun.